Salam hormatly watandaşlar şu gün sekizinji fewral hepdäniňem penşenbe güni hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik platformasynyň kanallaryna. Muhammet aga salowmaleýkim. Salamaleýkum waleýkim essalam. Salam watandaşlar. Hormatly watandaşlar şu gün biz Rossiýadaky bolup geçýän syýasy täzelikler boýunça ylaýta-da Boris Nadeždin diýip halk tarapyndan saýlanan kandidatyň ýagdaýy boýunça, ýagny şuňa Merkezi saýlaw komissiýasy otkaz berdi, ýok berdi, ýagny dalaşgärlik ýoluny duruzdy. Biz şu barada gürrüň etjek we şul bolup geçen syýasy netijeler Rossiýany haýsy tarapa ýaňky ugrukdyrar we Türkmenistana Rossiýa şu tarapa gidende Türkmenistana nähili şoň ýaňky täsir bolar şo barada biz gürrüň etjek bolýas. Muhammet aga men başlamakak bir iki sany wideo görkezjek bolýan şo Boris Nadeždin kimdigi we näme bolup geçendigini bir adamlara ýatladyp rugsat berseňiz men bir iki sany Myrat aga birje munt men bir hoş habar aýtjak bolýamy? Aýdyň. Aýdyň. Neme, watandaşlar, bütin türkmenlere degişli, İran türkmenleri hemmesi, İran türkmenleriniň aktiwistleriniň göreşiniň netijesinde İranyň döwleti Akgalaň gapdalynda bir sany şährek gurjakdy, bir gorodok. O tak zabullary getirjek bolýardy. Şu Izraýylyň ýehudileri, filestinliň ýaşaýan ýerinde gorodok gurşy ýaly, ola-da şeýtdirip, bütin ömür osaň türkmenleri zabullar bilen uruşdyrjak bolýardy, erbet niýet bilen. Iranyň içinde Iran ulamalary, ýazyjylary, intelligensiýasy, daşary ýurtdakylar durman çykyş etdiler. Şu gün habar geldi, Iranyň hökümeti şu proýektini yzyna alypdyr. Şu bir uly habar, gowy habar, hoş habar. Men hemme aktiwistleri şu bilen goldaýan. Adam hereket etse, öz hak-hukukyny gorap bilse, hiç bir jynaýatkar hiç zat edip bilmeýär. Men şol üçin Hemme halky şu bilen gutlajak boldum. Şol üçin öz hakymyzy talap etmäni oňaraýlyk. Boldy Myrat. Sag boluň. Sag boluň Muhammet aga gaty gowy habar. Ine hormatly watandaşlar men şu Boris Nadeždin kimdigini bilmeýän biziň watandaşlarymyza ýörite düşündirjek bolýan we şu barada biz şu gün çykyşymyzy dowam ederis. Ine üns berip serediň watandaşlar. Men size Birnäçe wideolar görkezeýin. Şul wideoda ine şu Boris Nadeždin diýen adam ine şul adam. Boris Nadeždin bir sany partiýanyň adyndan çykdy başda. Ýöne soň ony halk gollap, bütin oppozisiýa gollap, şuňa sesler berip, ýeke-täk Russiýanyň prezidentine dalaşgär 200 müň sany gol toplady. Köçelerde sowuk wagty adamlar çykyp Putine garşydygyny we parahat üç parahatlyk üçin we abadanlyk üçin biz ine Nadeždany golýas diýip ýaňky çykyşlar etdiler. Ýagny gol çekişlik boldy, öz seslerini berdiler. Ine men size görkezeýin şuň Nadeždanyň öz ýaňky YouTube kanaly bar. Şu YouTube kanalynda siz görüp bilersiňiz. Ine hemme wideolar bar. Özi bir-birden düşündirip geçdi. Näme etjegini, näme üçin öz kandidatlygyny düşündirip geçdi. Ine, şuň ofisial saýtyna barsak, şu ýerde 9000 şol berlen 105 müň sany seslerden 9209 sany, ýagny saýlaw sesleri ýalana çykardy. Merkezi saýlaw komissiýasy. Ine şu ýerde derrew ýazýar, biz nähili şol şul ýagdaýdan nähili çykmaly, biz näme edýäs? Şul Merkezi saýlaw komissiýasynyň pretenziýasyny biz şeýderis. 4442 sany sesi biz suda çykaryp osport ederis. 1767 sesi biz ýaňky notariusyň täze notarius bilen ýaňky tassyklarys. Ýok, sud ederis notariusyň tassyklanyny. 995 sany sesi biz ýaňky hemme ýalňyşlary analiz edip göreris näme bolandygyny. 858 sany saýlaw seslerini şol listlerdaky ýalňyşlary biz tapjak borus diýip aýdýar we 360 sany ýaňky 360 sany zbor ses ýygnaýan adamlaryň. ýaňky listlerini biz barlarys diýip ine şuny ýaly ýörite plan aksion diýilýär-de, ýaňky ediljek aksiýa ine öňünden düşündiriş edýär. Ine üns beriň, ine şu ýaly prezident saýlawlary bolmaly. Indi Serdar Berdimuhamedowda siz şu ýaly köçä çykyp adamlar ses berip, gör uçutlar durup, adamlar ýaňky nobatda durup 24 sagatlap ses berenini gördüňizmi? Ýok. O nähili Türkmenistan halkynyň 72 prosendi ýaňky Serdar Berdimuhamedowa ses berýär. Sübük ýalançy Serdar Berdimuhamedow. Biziň saýlaw seslerimizi oglan adam. Ine indi näme üçin şul adam öňe çykdy biz e, seredip gireliň. Почему я иду на выборы президента? Näme üçin men prezident saýlawlaryna gidýän? Ýazýar. Я иду на выборы как принципиальный противник политики действующего президента. Men saýlawlara gatnaşýan ýeke-täk şu günki prezidentiň alyp barýan syýasatyna garşy adam hökmünde. Putin видит мир из прошлого и тащит Россию в прошлое. Putin şu dünýä geçen geçen zamandan ýaňky geçen asyrdan seredýär we biziň döwletimizi geçen asyra alyp gidýär diýip ine öňe çykan adam. России нужно будущее, будущее страны, на которое будут равняться. Россия Russiýa döwletine geljek gerek diýýär. Täze geljegi bütin dünýä şo geljege daýanar ýaly we şo geljegi arzuw eder ýaly bize täze geljek gerek diýýär. Russiýa. Şo geljekde şo geljekde Russiýadan giden adamlar yzyna gelip şol geljekde şo döwletde täze guruljak Russiýa döwletinde ýaşasy geler ýaly indi şo döwleti gurmaly diýip ýaňky şul öz prinsipialnyý tezisini goýýar öňe. Ine şul meň maksadym, obýektiw meň ýaňky goýan maksadym. Ine şu maksada men ýetjek. We şoň yzyna programmalar gidýär. Ine şu ýaly, ine şul kandidat, şu kandidatyň ady Boris Nadeždin. Ýaňky ýeke-täk dalaşgär, Putine garşy çykan dalaşgär. Galan hemmesi Putiniň saýlaw seslerini goldamak üçin ýaňky podstawnoý klonlar. Olardan tok ýok, olara ses hem gerek däl, olar ýöne ýaňky şo prezident dalaşgäri bolup, şol işleri edende gapdalyndan pul alyp, hoşal bolmak üçin eden adamlar. Putini pobeda getirmek üçin. Ine, Boris Nadeždin ine metbugat ýazýar, Merkezi saýlaw komissiýasy Boris Nadeždini dalaşgär hökmünde registrasiýa etmeden ýaňky otkaz etdi. Bermedi registrasiýa etmäni. Ine 913 prosent 15 prosent saýlanan 15 prosent saýlaw sesleri fiktiwny diýip şuňa ýaňky basýarlar. Ine şul adam 15 prosent saýlaw sesleri fiktiwny däl. Sebäbi komissiýa ýaňky merkezi komissiýa oturyp nokatma-nokat barlap şu sesleri tapdy. Indi şu muň ýaňky 15 gün ýa 30 gün muň möçberli wagty bar. Şul merkezi saýlaw komissiýasyna garşy iş kazyýeti iş kazyýetde gozgamak we şony ýeňmek wagty bar. Şony ýetişse sekizinji martda gutarýar, şony ýeňip we sekizinji martda Merkezi saýlaw komissiýasy ýa muny tassyklaýar, ýa-da muňa doly otkaz edilýär, şoň bilen hem şuň soragy ýapylýar. Ine şu ýaly ýagdaýda Boris Nadeždin göreşýär öz haklary üçin. Ine şul adam Rossiýaň geljek prezidenti bolup görjek boldy. Eger şuň şul dalaşgäri egerde Merkezi saýlaw komissiýa registrasiýa etse dalaşgär hökmünde hökman suratda utýar. Putini utýar. Ine şoň üçin Merkezi saýlaw komissiýa Putiniň elinde bolansoň şuňa her dürli tipde otkaz edip, her dürli tipde şuny dalaşgär hökmünde registrasiýa hasaba almaz ýaly şertler döredýär. Ine şu ýaly göreşler gidip dur, syýasy göreşler Rossiýada ine biz şu barada häzir gürrüň ederis. Muhammet aga siz bärdemi? Bärde, bärde. Muhammet aga, indi size birinji soragym bar. Siz nähili pikir edýäňiz? Şul 105, 200 müň ses ýygnady şul adam. 105 müň sesi ondan hem saýlap saýlap 105 müň ses etdi. Ýagny sesleri saýlady we Merkezi saýlaw komissiýa aýtdy. Şo ýerde-de muny 15 prosenti brak 9900 näçe sany sesler ýalan sesler diýip şuňa ýaňky dalaşgär bolmak üçin hasaba almakdan. muny ýaňky boýun çekdiler. Indi şu ýagdaýda siziň pikiriň siziň pikiriňiz nähili? Şu adalatly ýaňky otkazmy, adalatly şuňa ýaňky retmi ýa adalatly dälmi ýa-da şu ýerde syýasat barmy şuň yzynda? Näme pikir edýäňiz? Gözle Myrat, ýaňy ýaňy nemesini şoň tezislerini okadyň da maksatlaryny şu ikinjisinde gowy zat aýtýar. Orsýetiň häzirki syýasatçylary diýä dünýä syýa dünýäň syýasatyna on dokuzynjy ýigriminji asyryň syýasatlary bilen seretýärler diýýär. Ýagny öňki döwürde, meselem on dokuzynjy asyrda her bir döwlet güýçli bolsa beýleki döwletleri basyp alýar. Syýasat şoň üçin. Nähili sen güýçli bolsaň, güýçli ýaragyňa daýansaň, nähili basyp alsaň, nähili hytry bolsaň, öldürseň, sen ýurtlary öz gol astyňa alýaň. Onsoň olary öz koloniýaň edip saklaýar. Orsýedem şu wagt dünýä häzirki syýasatçylar dünýä garaýşy şu. Biz diýýär dünýä başgaça garamaly diýýär. Başgaça garamaly diýýän näme? 21-nji asyrda indi hiç bir ýurdy baryp basyp almak gerekge. Indi neft bar ýerlerini baryp soldatlaryňy ugradyp nefti kaça edip alyp gelmek gerekge. O Berdimuhamet her ýaňa baryp haýyş edip öz neftiň gazyny satjak bolýar. Basyp almak gerekge. Sen olara çykartmaly, özüň satyn almaly boldy dünýäň nemesi üýtgedi. Şol üçin dünýä 20-nji asyryň syýasatçylarynyň noktaý nazaryndan garamelläde häzirki wagt. Indi siwilizasiýa ösdi, indi biznes ösdi, indi finansowy kompaniýalar doly oturan ýerinden Amerikanyň içindäki aksiýalary satyn alyp, Amerikan biznesmenleri ýaly senem Türkmenistanyň içinde oturyp pul gazanyp bilýäň. Bu günki gün dünýä gerek zat näme? Parahatçylyk. Dünýä gerek zat biznesiň gorkýan zady, ykdysadyýetiň gorkýan zady uruş. Şol üçin parahatçylyk bolsa, dünýädäki kanunlara hemme döwletler hormat goýsa, şolary hemmesini şoňa boýun edip bolsa, ne koronawirus bize bela hökmünde bolup biler, ne biziň dünýäň ýüzündäki düzgünleri bozup biljek adam bolar. Şol üçin dünýä gerek zat häzir şu dünýädäki bar kanunlara hormat goýmaklyk. Dünýä düzgünlerini kabul edip, dünýä bilen işlemeşlik, işlemeklik gerek. Şol üçin bu da diýä, men diýä dünýä bilen işleşjek diýä. Ýewropa bilen, Amerika bilen biziň dawamyz ýok. Biz gaýtam siwilizionny döwletler bilen aramyz gurnajak diýä. Bi ähä şu ikinji nemesi şuň üstünde iýminde-de. Indi e, gulak asyň, e, Myrat aga, indi özüňiz hem bilýäňiz. E, Nadeždeniň ara çykmagy näme ähmiýeti bar? Wende uruş başlanda Ors halky bir näme e, zakoldowanny ýanak hiç kim sesini çykarmady. Bir topar e, žurnalistler zatlar bardy, olar gaçyp gitdi. Galanlar ýurduň içinde kak budto şu urşy gollaýan ýanaklar. Ukrainler gyryp otyrlar, başga bir e, azat özbaşdak döwletiň üstüne ýurtlary çozdy, hiç kim sesini çykaranak. Dünýä şeýtýär, nähili bu orslar, şuny ýaly orslar, gorkak, şeýle intelligensiýalary bar, hemmesi şeýtdirip durlar diýip. Häzir bir adamy döredi, öz içinden, öz syýasatmedarlarynyň içinden, parlamentleriniň içinden, iň öň premýer-ministr bolany bilen dost, bile işleşen, Şola bilen hemişe 30-40 ýyllap bile işleşip gelen adam içinden döräp Putin stop diýdi. Ähä şuň znaçeniýesi şu, birinjisi. Ýagny Orsýetiň bir topar syýasatçylary Putiniň alyp barýana garşy. Orsýetiň bir topar oligarhlary Putine garşy. Şony indi ofisialnyý ýurduň içinde zaýawit etdiler. registrasiýa etdirdiler. Ýagny 200 müň sany Orsýetiň içinde Orsýetiň graždanlary sowugyň içinde oçurda durup biz Putine garşy diýip ähleke aksiýa geçirdiler. Şu znaçeniýesi. Indi biz şundan näme garaşýardyk? Şuny registrasiýa ederlermi ýa etmerlermi? Bir topar adam pikir edýärdi, e, şuny öz oýunlary Orsýetiň. Orsýetiň öz oýunlary şol üçin ananmaň falan etme diýerdi. Eger şol öz oýunlaram bolsa, onda-da şola utdurdylar. Sebäbi näme? Olar pikir etdiler. Şu saýlawy legitimnost berer ýanak, hawa Putine garşy adamlar-da geldi diýip, может şu niýet bilen ara salan bolmaklary mümkin. Ýöne halkyň gorap gelşi muny. Muň beren lozingleri, maksatnamalary olaň garaşan zatlary däldi. Halkam şony goldady, daşary ýurtda oppozisiýa-da şony goldady. Aktiw hemmesem gatnaşdylar. Bärde diňe 100 müň sany sesde Orsýetiň içinde 200 212 müň adam oçurda durup, şoň goluny çekip, şoňa ses berdiler. Ýagny goldadylar şony. Daşary ýurtda 100 şäherden köp daşary ýurtda-da orsjurda durup, şuny golladylar Orsýetiň graždanlary. Ýöne olary diýdi biz aljakka soň bize pretenziýa predýawit etmesinler, Orsýetiň duşmanlary seni gollaýarlar diýip diýdi. Muň umuman alsaň 300 müňe golaý adam ofisialny goluny çekip, adresini ýazyp, öýüniň adresini, telefonlaryny goýup, ähä biz Putine garşy diýip dünýä obýawit etdiler. Putin şundan gorkdy. Ýöne eger e, men özüm şeýle pikir etýärdim. Может быть, Orsýetiň içinde köp syýasatçylar, biznesmenler jedinstwennyý wariant şu wagtlam şu urşy ýatyrmak. Orsýetiň ykdysadyýetini mundan beýläk e, pese düşürmesizlik üçin geliň Nadeždini çykaraýlyň. Nadeždin hem gelsin Putine bir garantiýa bersin. Gara şony aýtdymam, Nadeždin öz programmasynda aýtdy. Putini biz ne Gaagski suda berjek, Orsýetiň prezidenti hökmünde garantiýa-da berýär. Goý, hökümetiň goldawynyň asasynda galan ömrüni pensiýada geçirsin. Hökümetiň içindäki işleýän adamlar bar, olara-da belli derejede garantiýa berip, parahatçylykly Ukraina bilen mirny soglaşeniýa gelmek niýeti bardy. Şolam Orsýetiň ýedinstwennyý mirny spaseniýesidi, eger şuny edibilen bolsadylar. Ýöne häzirki şu günki beren informasiýada indi e, ýaňkyny e, kandidatlaryny kabul etmediler, registrasiýa etmediler. Ýagny Orsýet indi konkretny bir zada geldi. Biz ýa şu urşy ýeňeris, Ýa-da doly dargar diýip. Putin şu niýete mindi şu wagtda. Ýagny Orsýetiň ýagdaýyny öňküden hem beter çylşyrymlaşdyrýar. Orsýetiň ýagdaýyny öňküden hem beter erbet ýagdaýa ýetirjek bolýar. Ýurdy graždanskiý urşa eltjek bolýar. Men näme üçin graždanskiý urşa diýýän? Öň 2 million ors intelligensiýasy daşary ýurda çykyp giden bolsa, indi 200 müň, 300 müň sany gol çeken adamlar bar Putiniň garşysynda. Olar-da potensialnyý Putiniň duşmanlary, olaram aýyrmaly. Olaram aýyrjak bolsa, olar-da garşylyk görkezer. Halkam öňki halk däl indi. Şol üçin ýurduň içinde ofisialnyý ýurt iki lagere bölünýär. Putiniň tarapdarlary i parahatçylygy isleýän, e, urşy islemeýän, Ýewropa bilen aragatnaşyk açjak bolýan. Häzir Orsýet şoňa barýar. Putiniň niýeti şu saýlawda 90% halkyň sesini alyp, men legatiwnyý şu halkyň prezidenti diýip gepleşiklerde bütin dünýä ynandyrjak bolýardy, biz bilen siz gepleşige geçmelidirsiňiz, biz diňe meň nemäm däl, bütin ol halkyň maksady ähä Ukrainany e, ýeňmekde, şol üçin neme krepki pozisiýada gepleşige barjak bolýardy. Indi görer, ýurduň içinde saýlawda nähili bolýar. Ýöne o maksadyna ýetip bilmeýär, sebäbi ýurduň içinde 200 müň, 300 müň adam ofitsialny köçä çykyp Putiniň garşysyna gitdiler. Orsýetiň bir topar oligarhlary, bir topar syýasatçylaram hä Nadeždini goldady. Düşnükli. Muhammet aga, ol düşnükli. Siz gowy ýaňky detallar bilen düşündirdiňiz bolup geçýän zatlary. Ine, men bir zat belläp geçesim gelýär. Nadeždin utmasa-da, döwledi ikä böldi. Öňem ikä bölünipdi welin, ýaňky şol gara liniýa ortasyndan geçenokdy. Nadeždin Rossiýa täzelik täze ýaňky özgerişliklere taýýar, gitjek ýol şol we şuňa ýaňky kim şul ýoly golýan bolsa üýşüň diýip öňe çykan adam. Gaty dogry belläp geçdiňiz. Elbetde Nadeždin gelen badyna demokratiýa zat diýip gelse. Şul öňki Sowet Soýuz döwletleriň arasyndaky iň diktatorda diktator döwledi, diktatorlygyň ýaňky fundamenti Rossiýa döwledi. Şo ýere ýaňky diktator fundament döwlede baryp, men demokratiýany gurjak, Putini tussag etmeli zat diýse, ol hiç wagt bolmaz. Muny ýaňky hatda saýlawlara registrasiýadam etmezler. Başda edişleri ýaly. Bul bir strategiýa taktika saýlady. Ýaňky şul men ýuwaş ýuwaşdan şulaň kellesini sypalap bir şo ýere barsam bolýa. O ýere barybam içinde ofiserler bar, generallar bar bir topar FSO-da, FSB-de, GRU-da, ýaňky içeri işler ministrliginde, daşary işler ministrliginde, ýaňky MHM işler ministrliginde hemme ýerde generallar bar, bir topar adamlar bar, o Türkmenistan döwleti ýaly däl. Türkmenistanda näçe etse, 20 etse, 40 etse dagy uly döwlet. Şonuň üçin muny ýuwaş-ýuwaşdan içine baryp düzederin diýip çykyş şuň. Şu strategiýany aldy. Hatda şu strategiýa başa barmady. Üns beren bolsaňyz. Ýöne buň gowy eden zady şol adamlary ýaňky Putine garşy adamlary Parahatçylyk, abadanlykçylyk isleýän adamlary üýşürdi şol. Eýýäm uly gazanç şol. Uly gazanç. Şu günki günde biz Türkmenistanda şu zatlary edibilemzok. Ýadyňyzda bolsa biz özümizi registrasiýa, ýagny dalaşgär hökmünde hasaba almak üçin men ine wideo-da etdim, dokumentlerimi iberdim Türkmenistana, posolstwa iberdim şu ýerdäki, Pariždaky. Türkmenistanyň içinde şolary ýaňky peçat etdirip, bir adama ýörite ýaňky saýlaw komissiýa eltdirdim. Şonda-da bizi dalaşgär hökmünde almadylaram, jogabam bermediler. Biz bardygynam aýtmadylar. Sebäbi hemme zat kontrolda. Biz islendik strategiýany ulanan bolsak, biz şo ýere goşmazdylaram, salmazdylaram. Sebäbi Türkmenistanda kanun esasynda şul iki sany diktator çalşyp bolanok. Ýöne biz adamlary aldyryp Rossiýadan iň daşda nokat bolan Türkmenistanda şo zatlary edip bileris. Meň pikirimçe. Siz nähili pikir edýäňiz? Şul Türkmenistandaky hökümedi, bandit hökümedi, Nyýazowy öldürip gelen adamy çalyşmak üçin halkyň problemalaryny çözmän öz şäherini gurup gelip pullary ogurlap gelýän adamy çalyşmak üçin haýsy strategiýa iň gowy strategiýa? Şol ýaňky Nadeždin ýaly kellelerini sypalap içine girip içinden ýarmak strategiýasam ýa biz ýaly açyk aýdyp açyk görüşmek strategiýa haýsy amatly edil Türkmenistan üçin? Şony bir aýdyp berseňiz. Myrat biz biraz ýaňky Orsýetiň nemesine geçeýli gözde. Ýa Nazarbaýew, Nazarbaýew şu diktatorlaryň biri-de, şu özüni halas etmek üçin özüni indi asuda ýaşamak üçin akylly da oň sowetnigem Toni Bler, Angliýanyň premýer ministri öňki. Şu 10 million dollar berip şony sowetnik edip aldy. Şo şol üçin aýtjak bolýanym, Nazarbaýew özüni halas halas etmek üçin şol e, gazak başyndan halas etmek üçin näme etdi? Öz ýegenlerini, doganlaryny türmä basmagyna razy boldy. Şolar türmä basdyrdy. Ýogsa hiç şu Nazarbaýew görüp oty. Eger şeýle gitse ertikun ony Saddam Hüseýin ýanak etjekler. Gaddafi ýanak etjekler. Ýene beýleki diktatorlaryň gününe düşer. Şonuň üçin ýuwaş-ýuwaşdan özi hökümetden gitmek bilen boldy. Ýöne gitjek bolsa bir topar kynçylyklary bar. Getiren garyndaşlary bar ogurlyk eden. Olar näme etmeli? Olam muňa gulak asanak. Şol üçin hem olar çykyş edip başladylar. Hemmesini hem türmä batyrdy. Neme Tokaýew uly kömek edip otyr Nazarbaýewe. Şulaň belli proýektleri şol. Men ýuwaş-ýuwaşdan gideýin, sen bol, ýöne maňa garantiýa ber, maňa zat diýmäň diýip, şo garantiýany hem aldy. Bi dünýäde adamzadyň taryhynda hemmesinde bolan zat. Wende Orsýetiň öz içinde. Gorbaçowa, Gorbaçowa garantiýa beren Ýelsin. GKÇP bolanda getirdiler, garantiýa berdiler, gol çekdi, gitdi. Gorbaçow, gözleň ulan. Ondan soň Ýelsiniň özüniň hem bir topar nemeçilikleri bardy. Tutjak, basjak bolsa basyp oturmaly. O döwürde, işlän döwründe hökman kemçiligi bar. Eger başga ýolla bilen hökümet Ýelsin bermeli bolsady, Ýelsin hem türmä basardy. Gürrüňsiz. Şol üçin Ýelsin hem Putinden garantiýa alyp, Gitdi Putin şoňa garantiýa berip geldi hökümete. Indi Nadeždinem bir gowy şu wagtla mümkinçilikdi Orsýeti halas etmek üçin. Uruşdan dynmak üçin. Ykdysady blokadada blokadadan çykmak üçin, biabraýçylykdan çykmak üçin iň gowy mümkinçilikdi. Nadeždin şu garantiýany Putine berip bilýärdi. Putiniň ýanyndaky çinowniklere berip bilýärdi. Hökümetiň içindäki işleýän, urşy gollaýanlara şo garantiýany berip bilýärdi. I dünýä bilen hem düşünişip bilýärdi. Ýöne şony etmediler. Indi şuny ýanak mesal, Angliýa, Welikiýa Britaniýa, hola şasy häzirem otyr. Şu şasynyň jenaýaty ýokdur diýip pikir etýäňizmi? Näçe koloniýalar bardy, näçe gyrdyrdylar. Indiýada hemme hemme ýerde günä. Alyp atybermeli. Ýöne ola-da şon ýanak ýuwaş-ýuwaşdan kanun üýtgedip, özlerini azajyk polnomoçiýa alyp-da, hökümet dolandyryşyny parlamente berdiler. Hem şalyk bar, hem parla, ýöne esasy iş etýän, ýurt dolandyrýan, syýasat ýöretýän parlament. Aha, Şwesiýada şeýle, Daniýada hemme, hemme Ýewropa ýurtly şu prosesden geçenler. Ýagny parahatçylykly ýuwaş-ýuwaşdan demokratiýa geçen döwletler. Rewolýusiýa bilen gelip demokratiýa geçen ýok Ýewropada. Hemmesi şu proses bilen geçen. Şol üçin biziň ýurdumyzda-da biz şu maksat bilen, ähä seň özüň aktiw gatnaşdyň prezidentlik saýlawa. Ýöne bu akmaklar şoňa düşünmediler. Eger şola size rugsat beren bolsalar, özlerine bir mümkinçilik döretýärdiler özlerini halas etmek üçin. Siz şoňa garantiýa berip bilerdiňiz. Aha, siz e, dobrowolny git, seň maşgalaňa zat diýmeýärdi, hiý bolman. Şon ýanak dünýäde bar, hemme ýerde-de bar, şu tejribäni biz hem edip bilýäris. Ýöne bir topar akmak, nadanlaş Putin hem şolaň biri. E, indi şu görüp otursak-da häzir şu. E, şo bula ta öz maşgalasyndan Dynýançalar, ta ölýänçäler hökümetden gidesi gelenok. Iň soňunda-da halk şolaň damagyny çalýar. Hemme ýerde-de bolan şu. Şol üçin biziň ýurdumyzda eger şular akyly ýerinde bolsa, onda hökmän ýuwaş-ýuwaşdan ýol açmaly. Halkyň aktiw syýasata gatnaşmagynda, aktiw saýlawlara gatnaşmagynda. Eger şo ýol bermese, halk onda dürli ýollar bilen şuny aýyrýar. Gürrüňsiz şolam. Hiý bolmasa özüniň Nyýazowy öldürişi ýalak, munam gelip biri öldürer. Ýa şuň ogly şuny öldürer. Gürrüňsiz. Şuňa hiç wagt şek-şübhe edip oturma. Ýok, o düşnükli, Muhammet aga. Ha, bizde, bizde iň amatly ýoly halkyň aýaga galmagy. Muň hiç hili diregi ýok. Bu Putin ýanak güýjem ýok. Indi öň Putin diktatorlary goldy. Indi oň o ýagdaýam ýok olary goldamaga. Indi özüni goldamaly. Hawa, dünýäň ünsem indi, dünýäň ünsem diktatorlara eýýäm kim şu Putine ýakynlaşsa derrew ony blokada salýar. Günde şo tap barýarly gel. Olara indi halkyň garşysyna, halkyň garşysyna hiç zat etdirtmezler. Şuny berk ýadyňyzda saklaň. Eger halk massowoý aýaga galyp başlasa, onsoň diňe edip bulan diktatorlyk edip biljek zady how, sen azat saýlawa ýol ber. Sen hem bir bölek bolup galarsyň hökümetiň içinde ýa-da gitseň hem saňa garantiýa bererler. Biziň ýurdumyza gel, men seni saklaýyn diýerler. Wot şol üçin halk aýaga galsa, biz aktiw hereket etsek, Biz hemme tarapdan kanun esasynda öz hak-hukuklarymyzy talap edip köçä çyksak, biz şundan dynmak bir günüň içinde. Bir gün! Muň hiç diregi ýok. Iň ýakyn adamlary şuň duşmany. Ähä düýn Aşgabadyň prokuroryny türmä basdylar. Ýene birini türmä. Näme üçin? Bular hökümet eger pul tapmasa, o zaman prokurorlara Zor salyp başlaýar. Baryň pul getiriň diýýär. Hökümet işgärleriniň aýlygyny berenok. Ministrler näçe ýyllap keýpi kök pul ogurlap ýören adamlara getir, ýygnanja puluny getirip ber diýýär. Berjekkä bolsa, aldajak bolsa türmä basýarlar. Türmäň içinde bolsaň ellerinden alýar. Şol üçin bu hökümet hiç kime gün bermeýär. Şol üçin hökümetiň içindäkiler-de şuny doly bilýärler. Şolar-da bir moment tapsalar, Tem bolýa indi. Muň yslabylygyny bilýärler, öz Nyýazowy öldürişi ýanak, onam öldürerler. Dogry aýdýaň Muhammet aga, ine serediň. Şu güne çenli Rossiýada soňky 30 32 ýylda, ýagny Gorbaçýowa Ýelsin garantiýa berdi, Gorbaçýow imsim ölmän, öldürilmän gitdi. Ýelsine Putin garantiýa berdi, öldürilmän gitdi. Indi Putine bäşinji sroga gitjek adama Kim garantiýa bermeli? Nadeždin garantiýa berdi, aýtdy. Men konstitusiýa boýunça Putini tutup daşary ýurda ibermäne hakym ýok, konstitusiýa boýunça Putin Rossiýanyň graždany, men oňa hakym ýok diýip, oňa garantiýa berdi. Men gowy diňledim şoň çykyşlaryny. Şoň üçin gowy şans bardy. Gaty dogry diýýäňiz, Putiniň gowy şansy bardy. Nazarbaýew şunça ýyllar kezzapçylyk edip döwleti dolandyryp arkaýyn gidibildi. Akylly gitdi. Indi Gurbanguly şunça ýyl kezzapçylyk edip gidibilmedi. Ogluny getirip gaýtyp öz maşgalasyny prigoworit etdi. Ýagny bulaşda ony has betbagtçylyga saldy. Bular pikir edýär, gaty dogry belläp geçdi Nadeždin, öten asyryň gözleri bilen şul asyra seredip, häzirki güne seredip, bizi öten asyra äkitjek bolýarlar. Ine şol öten asyryň gözleri bilen seredip, öten asyryň sistemasyny gurjak bolýar. O mümkin däl. Sebäbi häzir Gurbangulyň syýasatyna garşy Düýeji, Gurbanow ýa Ak Welsapar däl-de, bütin dünýä işleýär. Youtube, sosial medialar her bir ýerde, her bir dünýäň künjeginde biri çykyp öz haklary boýunça gürrüň berýän adam eýýäm garşylyk görkezýär Gurbangulyň alyp barýan öten asyrky syýasy strategiýasyna. Şonuň üçin bular utulýar. Bularyň gitjek ýeri ýok. Bular häzir soňuna geldiler. Men gaty dogry belläp geçdiňiz, geň gördüm Gurbanguly ogluny getirende. Sebäbi Gowy gidibilýärdi. Şansy bardy 22-nji ýylda. Aýdyşy ýaly. Şony ulanmady-da ogluny getirip gaýty betbagtçylyga sokdy maşgalasyny. Ine şul ýaly ýagdaý häzir Türkmenistanda. Indi Rossiýada. Myrat ol gitmeýärdi. Şu biziň protestlerimizden gorkdy. Ondan iň bolmanda bir adamlarda bir zat üýtgeýär diýip ynam döredeýin diýip etdi ony. O pahyr gorkup etdi ony. Şol üçin soň gördi indi ýene hökümet özi aldy, ýene ýegenlerem geldi şu wagt. Ol gorkup etdi ony. Hawa. Men Türkmenistandan habar aldym şol ýanwarda, 2022-nji ýylyň ýanwarynda biz 15-nji ýanwara protest belledikde. 14-nji ýanwarda gaçyp gitdi. Onsoň ýaňky ýanwarda ýerli organlardan adamlar aýtdy. Biz sizi bir serýozno biz hasap edemzokdyk, ýöne Gurbangulyň gorkuşyny görüp, siz hakyky güýç görkezdiňiz. Gurbanguly Şonda biz görüp, hakyky halkyň güýji bar eken-ow, şular çykyş edýär, halk diňleýär. Gurbanguly gorkdy şolardan, ýaňky şony gördük diýýär. Şol ýerde Azajyk şans gerekdi size, şo ýerde ýa çalyşma bolýar diýýär. Gürrüňsiz bolýar diýip aýtýar, gürrüňsiz bolýar. Şonuň üçin hormatly watandaşlar. 25 müň adam maňa seretýärdi. Gulak as, men YouTube kanal 25 müň adam seretýärdi. 35 müň adam maňa gol çekip lider diýip belledi. Ben bu bu Niýazym hiç haýsy ömründe gören şony. Hawa, ömründe görenok dogry diýýäň. Hawa. A seni baryp o mitinge çagyryp ölýärdi o sen oýunjak däl o şu zatlardan rewolýusiýa bolýar. O gyrgyzlarda näme 200 adam birinji prezidentini gaçyrdylar. Akaýew gaçyrdylar. O hemme ýerde şu, şol üçin oý oýunjak zat däl ol. Halk ynanýar, seretýär, yzarlaýar, gygyryp otyr. Hemme ýer o gorkup otyr belli zat ol. Şonuň üçin, hormatly watandaşlar, edil ertir, edil sagat irden turaňda dokuzda üýtgeşmeler bolup biler. Bu bize bagly. Gurbangula bagly däl şu zatlar. Üns beriň, bize bagly. Sebäbi Gurbanguly Berdimuhamedowy gaty gitse bir 200 sany ýallaklar çepekçiler goldaýar. Olaram pul üçin. Halk galsa şular birinji bolup şony gömer. Muny goldaýan ýok. Dogan-garyndaşyny üýşürip şeýle diýýär, Indi bizi, biziň üçin öz janyny berer ýaly ofiser galmady. Hemmesi bize garşymyza. Indi biz öz tohum bolup özümizi goramasak bolmaýar. Ýegenlere gidiň restoran barlary barlaň diýip iberen adam şol Gurbanguly. Olam baryp Arkasynda Gurbanguly duransoň, baryp. Ýa göwreli aýaly urýar şo ýerde. Baryň öýüňize dagaň näme otyrsyňyz diýip. Sebäbi adamlar kafede, restoranda üýşüp dilleşer diýip şondan gorkýarlar. Köçede dagy dilleşäýse göni gaçýarlar şular. Indi şol ýaly biz şolara howp döredýäris. Biziň güýjümiz agzybirlikde. Halkyň agzybirlikde. Ol oppozisiýa agzybir bolmaly zat seretmäň o zatlara. Ýok, ol Bäş adam adam agzybir bolany bilen aşakda agzybirlik ýok. Aşakda agzybirlik bolmaly. Aşakda Myrat, bir şu zadyň zadyny aýdaýyn. Bir me. Orslar ýa hemmesi agzalady. Şu Nadeždin gelmäkä. Nadeždin meselesi hemmesi bilelikde gollap başlady. Şuňa bu şol üçin bir halkyň hereketi o ýokardakyleri biri bilen uruş bolup sögüşmeli ýa bir bolmalydygyny belli edýär. Halk hereket etse ola mejbur, ýogsa-da halk üstünden depeläp geçýär. Elbetde. Ine üns beriň. Ine mysal üçin Muhammet aga ýa men ýa iki bolup biz proteste çagyrdyk. Türkmenistanda halk galdy. Ynanyň, Geldi Karizam galyp gollar, Ak Welsaparam, ýaňky Soýunow Yklymowam hemmesi galyp gallar. Galyp gollar şony. Ynanyň. Ine birleşik. Bolmasa Geldi Karizow bilen DWT garşydaş. Bolmasa Soýunow Yklymow bilen ýaňky Geldi Karizow garşydaş. Garşydaşlyk ýitýär. Ýok, başga bir çykjak köpeler häzir. Baý, aşakda çykyp başlaň. Hemmämiz agzybir bolýas. Hemmämiziň maksadymyz şul Gurbanguly kezzapdan döwledi azat etmek. Sebäbi şul häzir patyşalyga barýar. Men keýpine aýtmadym ýaňja, habarlar geldi. Gurbanguly Gorjadan başlap, ýaşlara çenli Arkadag şäherini etap-etap gurup gitjek bolýar. Ga täze bir ýaňky paýtagty etjek bolýar Arkadag diýip. Eger Türkmenistanyň paýtagty Arkadag bolsa, Arkadagam Gurbanguly bolsa, Watan oňky. Bize zat galmaýar. Häzirki Gurbangulyň ellerini, aýaklaryny we başga ýerlerini ýalaýan MHM terroristlere, polis zombulara ýene bir gezek düşündirýän. Biz Watany gidirsek, günä Gurbangulyda däl, sizde günä. Siz türkmen halkynyň oduny aldyňyz. Siz türkmen halky saklap dursuňyz zynjyr bilen. Gurbanguly saklanok. Oň başarýan pohy ýok, bagyşlaň. Şoň üçin gowşaň azajyk, halk galanda tutup akidip, çaý berip zat edip suw berip goýberiň, oňarýaň, gaýrat et, tutulmajak bol diýip bir bir maý beriň halka. Öň gömýän bolsaňyz, öldürýän bolsaňyz indi maý beriň. Sebäbi ol adamlar özüni riska goýup siziň geljegiňizi, siziň çagalaryň geljegine göreşýär. Düşüniň şo zatlara. Olar ýalam bir tupoý bolmaň. Ýaňky tupoý komandada işläp, Gurbanguly ýaly tupoýy gollap. Men nähili size düşündirjegimizem bilemok. Sebäbi her dilde, her şekilde, her derejeli ýaňky düşündirişler etdik size. Indi düşünäýmeli-ä how sizem bir türkmen bolsaň düşünäýmeli. Myrat gözde şu orslar-da galmar galmar diýerdiler-de. Görýäňmi ol elek 200 müň adam adyny ýazyp, ýaşaýan telefon goýup olar Putine garşy çyk. Ýogsa urşa garşy bolmak Orsýetiň kanun boýunça türmä gitmeli. Türmä näçesini saldylar. Men näme diýjek bolýan? Halk düşünýär, düşünmeýär-de. Bular-da moment gözde. Ha, moment. Bir özüňi aldamaklykdyr, halk düşünmeýär diýip. Halkyň içinde hemme zady bar. O gorkýar. Biziň halkymyzyň günäsi näme? Öz gaharyny nämeden çykarjagyny bilenok. Gorkagam dä. Şu jinaýat etýänleri gör, arkaýyn goýun ogurlap ýa arkaýyn bir polisiýa, bir polisiýa. Bilýär şu jinaýat etýär, birini saklap pul alýar-da. Şu jinaýat şu. Şu bilýär şu türmä gitmelidigini şol üçin. Ýöne onda etýär, gorkanak ol. Ýa ýene biri, şu wzýatka bermegiň özem jinaýat. Wzýatka bermegiň özem, onda-da berýärler. Özlerem paçkalap dollar berýär. Muhammet aga. Türkmenistanyň içinde ýaşamaklyk özi jinaýat. Türme şol. Ýöne onda etýär. Şol üçin biziň halkymyz ol gorkak diýip e, ýani iň soňky gorkak diýip pikir etme. On ýanak däl. Ýürekli bir-birini öldürýär hem, ogurlyk hem etýärler, e, gözüni ýumup jinaýat hem etýärler. Gürrüň nämäň üstünde? Bu maňlaý gara halk Maňlaý gara diýýänim, ýagny halk şeýtdile-de gorkuzyp, syýasat bilen işiňiz bolmasyn diýip. Hökümet dolandyrýarlar, aý ola ogurlar zadyr işiňiz bolmasyn diýip. Ýöne iň soňunda hemmämiziň durmuşymyza geldi. Bula betbagtçylygyň nirdenligini bilenok. Biziň bir betbagtçylygymyz bar. Ähä şu haramzada tohum. Şundan dynmaly. Biz eger şundan dynsak, biz ýurduň eýesi. Gözde ondeleke e, neme Şwesiýa, Norwegiýa. Ol şu biziň halkymyz ýana 6 million halky bar. Neftinden, gazyndan gelýän puluny bütün halkynyň hemme zadyny üpjün edip otyr. Şoň gelýän puly budjete goşana. O bilen jaý gurana, o bilen bina gurana. Şolar goýýar, bir spesialistler döredipdirler, şu puluň gelýän puluň 15 prosentini diňe dünýädäki uly kompaniýalaryň aksiýalaryny satyn alyp, şondan gelýän pullary halka paýlaýar. Ola arap döwletler neftiň gazyň pulundan halkyny a biziňki bu haramzada şol üçin aýdym aýtýar keýp çekýär. Putine berýär. Islendik bir daşary ýurtda biri şuňa kömek edip biljek bolsa baryp pul bilen dökýär. Şuňa aý Orsýetiň telewideniýesi bar o mir diýip. Ýörite peredaça goýýar şu haramzadalaryň etýän işleri gowy diýip. Biziň baýlygymyz şoňa gitýär. Äý, sen akmak! Sen biri-biriňi öldürme. Sen öz günüň gowy boljak bolup Türkiýä gidip gul bolma. Biriniň bokuny, kesekiniň bokuny süpürjek bolma. Biderek özüň daşary ýurtda kösäp ýörme. Hol-a ýurduň içinde baýlygyň, şoňa, şo baýlyga sen eýe bolmagyň sebäpkäri haramzada şondan diýip. Şony eger halk kellesine salybilse, biziň halkymyz gaýratlam, edermenem. Biziň hem rolumyz şundan ybarat. Ow, ähä günäkär. Şo hiç kim. Şony aýyraýly. Dogry. Muhammet aga, gaty dogry belläp geçdiňiz. Biziň halkymyz gorkak däl. Sebäbi türkmen halkynyň 80 prosent daşyna çykyp jenaýatlar edýär. Şeýle agyr jenaýatlar edýär. Oňa ýürek gerek. Ine, dogry aýdaýyn. Menem şu biri bilen uruşmaly zat bolansoň, do konca gidişip bilýän oglan. Ýöne şolar ýaly jenaýatlary gorkýan etmäni. Şo şolar edýär. Men baran ýerimde gürleşýän-de, düşündirýän, sen habaryň barmy şu jenaýat iş edýäniň? Aý, näme ederler, gaty gitse deport ederler, Türkmenistana giderin. Pullaryny bermek Bu düşünenogam, şo ýerde tutular, türmä basalar, aý türmä basalar naharymy bererler. Ýaşaýan jaýy meň Türkmenistanyň jaýymdan owadan, içinde hemme zat bar. Şol ýaly e, ýaňky men görýän oglanlary Ýewropada-da uly jenaýat işleri edýärler. Men Türkiýäni gürrüňini hem edemok. Diýmek bular gorkanok. Diýmek bular ýaňja bir biziň watandaşymyz belläp geçdi geçen efirde. Myrat aga şular bilimsizlikden şu güne geldi. Dogry, bilimsizlikden. We bilimli ýoldan ýöräp bilenoklar. Bular bilimsiz ýoldan, ýagny gadagan ýoldan, ýagny korrupsiýa ýoldan, ýagny kanun bozuş ýoldan ýöräp öwrenip çempion bolanlar şular. Tejribe ýok-da, şeý diýeli, tejribe ýok. Tejribe ýok. Şoň üçin ýagny düzgün boýunça hereket etmäni bilenoklar. Türkmenistanyň 80 prosenti şony bilenok. Şoň üçin şu günde eger her kim haklaryny gorap başlasa, nägileliklerini aýdyp başlasa, MHM-de çekilýär, Türkmenistanyň prezidentam at çapmany goýýar, Arkadag şäherini gurmany goýýar. Hemme zady bes edýär. Bilemzok biz. Biz ine düşündirjek bolup, jemgyýeti ösdürjek bolup birnäçe ýaňky wideolar gurnaýarys, birnäçe bilimler berýäris, birnäçe ýaňky jemgyýet düzgünleri düşündirýäris, birnäçe e, konstitusion düzgünleri düşündirýäris, ýöne ýeterlik däl. Biziň wideomyz paýlaşylanok, biziň wideomyz Türkmenistana barar ýaly edenoklar, baglaýarlar YouTube-lary, e, oppozision kanallary, e, kanallary baglaýarlar, saýtlary baglaýarlar. Kyn bolýar. Ine şul bilimleri bir-birinden ogryn göçürip, bir-biri bilen USB bilen paýlaşyp, şol ýaly ösüp gitmeli halk edenok şony. Düşünenok. Bular gaýtyp, ýog-aý nämäni gürrüň edýäň, gowusy sen maňa ýaňky kime näme bermeli, men şul awantažy almak üçin kime näme wzýatka bermeli, şony öwret diýýärler. Gaýtyp bular korrupsiýany ösdürip, bize korrupsiýa ýoluna nähili mundan beter ösdürip bolýar, korrupsiýa ýoluny şony öwretýärler. Şolary diňläp bir gülkiň gelýär-de, şular erbet ertekide ýaşap bisowat bolup galan adamlar. Gynanyp aýdýan şu zatlary, sebäbi Hawa, Myrat, wende men bisowat diýesim hem gelenok. Prosta bir gorky bar, bir e, biderek galar diýip-de, hökümet bilen işim bolmasyn diýip-de. Düşünýäňmi? Onsoň hem özlerine ýekemka diýýärler. bir özi şeýlemka, şu Orsýetiň içinde-de şu halk ýekemka diýip urşuň garşysyna çykyş etme. Indi gördüler ýeke däl gördi. Düşünýäňmi? Men aýtjak bolýanym, şu wagt biziň çykyş etmegimiz, şu zatlary aýtmagymyz, aktiwistleriň dürli ýollar bilen çykyş edip aýtmagy diňe şu zat bilen, siz ýeke däl. Şol üçin hem köpelip barýar. Hökümet hem hemme puluny haramzadaçylyk etýär, şu oglanlary bir bilen uruşdyrjak bolýar. Hemme mehanizmlerini aýyrlanýar. Hemme şu neftden ogurlan pullaryny şuňa sarp etýär, şu oglanlary uruşdyrjak bolup. Şol üçin biziň etýän işimiziň znaçeniýesi, ähmiýeti ýaman uly. Uly. Şol üçin biz şuny dowam etdirmeli. Indi gözle. Men e, ýene bir zady üns çekjek bolýan. Gözle şu Ýewropa döwleti. Indi adamlaryň gowy ýaşaýan ýurtlary diýilýär dünýäniň ýüzünde. Haýsy ýurtlar? Görüň, ä, Ýewropa, Amerika, Kanada, ä, şu ýurtlar e, stabilny, adam hukuklaryna hormat goýýan, kanunçylyk bar, azat saýlaw geçirilýän, korrupsiýa usilenli göreşilýär, ýok däldir, bardyr. Ýöne hemme mehanizm bar şoň garşysyna göreşmek. Şuň halkynyň aktiwligi üçin. Sen diňe ä men bir ýarag alyp şuny aýyrdym, ertir gün bagtly bolar diýseň, o ýalňyş, ony ýanak zat ýok. Sen çagaňam şony öwrenmeli, protest etmäni, köçä çykmany. Ä sen e, daýhanlaryň hakyny neme etjek bolýaň? Bar gitdi otla musurlary hemmesini. Etýärler. Bir gara bir zat diýdim, meň hakyma zat diýýäňmi sen? Äsgermeýäňmi garalygym üçin? Bütin şäherde maşynlary ýakýan. Hökümet e, saýlawlara-da ýol berýär. Metbugat azatlygy bar. Onda-da äsgermesizçilik etjek bolsa bir sany başla götewokly bir polisiýa-da äsgermän bir garyny, garany jinaýatkar gara özi. Polnomoçiýasyndan zloutrplä edip öldürse, bütin halk köçä çykyp şäheri ýakýar. Wot şuny bizem oňarmaly. Şuny biz çagalarymyza-da geçirip bilsek, şuny biz öwrensek, biz ýurdumyza eýe-de çykýas, ýurdumyzda hiç wagt korrupsiýa-da bolmar, ýurdumyz talabam bilmer, ýurdumyza çep göz bilen seredip bilýänem bolmar. Alo. Dogry Muhammet aga. A o ýerde Izraýylyň içinde uruş gidip otyr, uruş. Ola günde miting bar. Näme üçin? Şu miting etýärler, pikirini aýtýar, hey. A biziň çagalarymyz şu taýda ýetir. Habarda birinji strategiýaň şo bolsun. Sen öz şahsy bähbidiňe gidip biziň çagalarymyzy öldürjek bolma diýip, Atanyýazaň öýüniň öňünde günde miting bar. Gözde görüp otyr terroristler çözüpdir. Ýöne onda-da halk pikirini aýtýar. Näme diýse diýsin duşman. Sen aýdyp bilmeli şony. Hem watanyň goramanyň bolmaly. Dogry. Watanyň söýmeli. Şo watan seňki. Men bisowat diýemde, e, ýaňky jemgyýet bilimleri boýunça. Hä, syýasy medeni. Bisowat. Ýöne bularyň sowatlary güýçli. Bir ýerde kommersiýa etmeli bolsa, bular şeýle bir wariantlar tapýarlar, ýa bir zat etmeli bolsa, bikanun kanun wariantlaryny tapyp, bular ýaňky bir e, kompleks shema edip, bularyň akyly ýeterlik. Ýöne kanunçylykda, ýaňky e, jemgyýet işlerinde, jemgyýet e, gurluşykda, Türkmenistanyň döwlet gurluşygynda bular azajyk bisowat, sebäbi hereket edip görenok. Hereket etmeli, sowadyňy güýçletdirmeli, konstitusiýany ýatdan bilmeli, konstitusiýanyň içindäki haklaryňy ýatdan bilmeli, talap etmeli. Ine onda bisowat, ýaňky polislerem boýun egýär. Hawa. Şu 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 zada biziň halkymyz üns bermeli. Indi geliň Russiýa gaýdyp geleliň Muhammet aga. Indi diýeliň serediň. Nadeždin utmady. Boris Nadeždin. Näme bolar Russiýada siziň pikiriňizçe, siziň prognozyňyz boýunça? Elbetde, bu zatlar bir teoretik ýagdaýda. Hiç kim ertir sizi günäkärläp bilmez. Sen şony diýdiň, buny diýdiň. Bu bir wersiýa hökmünde siziň wersiýaňyz şu bir topar wersiýa bolar, siziň pikiriňizde ine şu wersiýa gider, şu wersiýa boýunça şeýleräk bolar diýip, nähili pikiriňiz nähili? Gözde Nadeždiniň uly ähmiýeti Orsýetiň içinde. Orsýeti ikä böldi. Indi öz pozisiýasyny açyk aýdyp biljek adamlaryň sany günbe-günden köpeler. Günbe-günden. Özem hökümet strukturasynyň içinde. Nadeždin ýeke gelenok. Nadeždin bir topar adamlar bilen maslahatlaşdy. Eger Putin şu wagt absolýutny wlasty eline alsa, absolýutny wlasty eline alsa, Nadeždini goýmaýar. Nadeždini gollanlaram goýmaýar. Asobinno hökümetiň içindäki şu bilen öň işlänle o Klienko bar öň premýer ministr häzir upraw delam prezidentiňki. Olam swýazny şu bilen. Putin ony o tada goýmaýar. Ola-da bilýär Putiniň ony goýmajagyny. Şol üçin hökümetiň içinde meň pikirim boýunça uly diskussiýa gider häzir. Urşy ýatyrmalymy ýa ýatyrmaly däl. Birinji şu hökmän güýçlener. Hem obşestwada, hem ýurduň içinde. Ýa ikinji wariant, erbet, repressiýa gider. Ýagny Stalin derejesindäki repressiýa öň toçny bolsady, indi Staliniň derejesindäki obşestwanyň içinde, hökümetiň içinde uly repressiýa Putin baş goşmaly bolar. A bulam ýurdy güýçlendirmerde gaýtam aslap eder. Indi ol Staliniň döwürde granitsany ýapyk goýup, hemme etýän zadyňy edip, dünýä bilen hem işim ýok diýip gezip bilmän. Ýok, o ýok. Şol üçin häzirki ýagdaý ýurduň içinde geljekde uly mitinglere, uly protestlere getirer. Hökümet näçe şoň öňünde gaty dursa, ýurduň içinde graždanskiý urşa getirer. Gürrüňsiz. Sebäbi urş indi öz wliýaniýesi her bir orsuň ýaşaýşyna goýdy. Hem pullaryny duýdular indi, hem öýlerinden çagalaryny alyp gitýärler, hem ýaş çagalarynyň aladasyny etýärler, uruş haçan gutarjak, indi oň çagasy hem ýetişip gelýär, armiýa gitmeli, uruşda ýa ölmeli, ýa inwalid bolmaly. Bu uruşa pul hem bermeli. Dünýäde ekonomiski blokadada hemme tarapdan günbe-günden öz nemesini görkezip gelýär halkyň ykdysady durmuşynda. Şol üçin orsuň içi öňküden beter bulaşar. Dogry. Indi menem öz wersiýamy aýdaýyn-da. Haýsy wersiýa bolar, mümkin başga bir wersiýa bolar, Muhammet agaňkam bolmaly, meňkäm bolmaly. Ýöne men öz wersiýamy aýdaýyn. Birinji, bular ýadyňyzda bolsa öňki saýlawlarda Sobçagy goşdular. Sobçagy goşup, şu gelin gelini goşup, bir demokratik oppozisiýadan biri, liberal demokratik oppozisiýadan biri ine garşydaş konkurensiýanyň esasynda ine Putin ýeňdi diýip, diňe Putiniň statusyny güýçlendirmek üçin goýdular. Elbetde, Sobçaga ses berildi welin, onça ses berilmejegi belli boldy başda. Bulam şul ýaňky saýlaw tehnologiýalarynda şuny ulandylar Nadeždini. Şulam azjyk bir 5% ses çöplär, ýöne ine demokratik oppozisiýadan ine ba biri demokratiýany isleýän Putine garşy ine konkurensiýanyň esasynda Putin ýeňdi diýip öz ýaňky Putiniň ýeňişiniň hümmedini galdyrmak üçin goýlan başda bir roldy. Ýöne muny oppozisiýa hemme öz wekillerini, ýerli wekillerini galdyryp, şuňa ses berdirip, muň statusyny aýyrdylar. Ýa galdyrdylar. Öňki statusdan gelip çykdy. Kreml näme etjegini bilmedi. Bulaşdy. Sebäbi ssenariýadan çykdy ýaňky oýun. Indi şu ýerde näme etdi Nadeždin? Bir zady öň SWO diýerdiler-de, spesialnyý woýennyý operasiýa. Indi şo sözi woýna etdi. Öň waýna diýenleri tutup basýardylar. Ýadyňyzda bolsa. Indi şul dalaşgär hökmünde waýna, şul uruş diýdi. Bu spetsoperasiýa däl, uruş, men şu urşy duruzmaly diýip. Indi uruş sözüni girizdi. Indi Rossiýa uruşda. Ol bir. Indi uruş diýmek indi gadagan däl. Sebäbi ony indi dalaşgärem diýýär, hemmesem diýýär, indi ýaňky gowşady. Ikinji eden zady ofitsialno Putine garşy çykyş edip dalaşgär hökmünde çykyş etdi. Diýmek, içinde hemme Putine garşylary ýygnady we göreşip bolýan ekeni. Hawa biz utuldyk şul etapda, ýöne göreşip bolýan ekeni kanun ýalydy, kanun ýoldadygyny görkezdi. Üýşüp bolýan ekeni. Üçünji, eger-de Putin hakykatdanam öz saýlawlaryny walorizowat etjek bolsa-da, ýagny hümmedini hakyky galdyrjak bolsa, oňa hökmany suratda şul ýaly demokratik oppozisiýadan biri gerek. O klonlar bilen muny hiç bir döwlet şu saýlawlara hasap etmeýär. O gazaklar delegasiýasyny iberer, Türkmenistan bir deregine bäş sany delegasiýa iberer-de, ony tassyklar, ýöne ol hasap edilenok dünýäde. Diýmek, Putine hökmany suratda Nadeždin ýaly bir özüniň adamy gerek. 5% alyp utular ýaly. Ýöne Nadeždin 5% däl-de, Putini utup biljek adam boldy. Başda şo däldi, ony utup biljek adam boldy. Indi Putin alsa-da, oň nämesi bar? Birinji, ugalownyý iş bar. Ikinji, Ýewroparlament, Ýewrokomissiýa ýörite rezolýusiýa çykardy. Putin utsa-da, martda, martdaky geçen saýlawlarda utsa-da, şuny prezident diýip hasap etmeli-dä, hiç kim elini ýaňky sermeli-dä we şunuň bilen hiç hili kontraktlar baglanyşmaly däl. Diýmek, Rossiýanyň geljegi, geljek posty, geljek prezident wezipesi çylşyrymly. Şo wezipäň hümmedini gaçyrdy Ýewropa. Amerika-da ony goldady. Indi diýmek, Putin saýlanar, ýene öňküsi ýaly bolar, uruş dowam eder. Gün-günden halkyň ýaňky gahary galar. Hemmesi Nadeždiniň garşy ýaňky tarapyna üýşüp-üýşüp, režim repressiýalary güýçlendirip başlar. Sebäbi oň syýasat ýaňky serediş derejesi ýigriminji asyryň ýaňky ol Sowet Soýuzynyň NKWD-niň serediş derejesi ýaly. Hökman gapma-garşylyk döreýär. Şu ýerde-de bul bolsa ýa rewolýusiýa itelär, ýa-da uly gapma-garşylyklara itelär. Ýakutiýadan başlar, Başkiriýadan başlar, ýaňky Tatarstandan başlar, şu tarapdan başlar. Pereworot bolmagy mümkin, pereworot. Hawa, Kremlden daş ýerlerde, ýagny Kremliň güýji pes ýerlerde başlar-da, geler sentra. Diýmek, geljekde syýasy perturbasiýa, turbulentnost bolar Rossiýada. Indi Türkmenistana nähili täsiri bolar şuň? Türkmenistana Türkmenistanyň daýanjy, Türkmenistanyň diktatorynyň esasy gollawjysy Putin. Putin aýrylsa, şoň fundamenti gidýär. Bular halka garşy ýeke-täk özleri galýar. Islendik bir etrap Gurbangulyny ýykyp bilýär. Men welaýatyň-a gürrüňini edemok. Her welaýatdan bir müň adam alsa, onda bular gaçyp gidýär. Sebäbi indi Putin goşun iberip bilmeýär. Öz aladasyny çözüp bilse şükür eder. Ine şo derejä biz galýarys. Biz Nadeždin utsa-da bize amatly, Nadeždin utulsa-da bize ýaňky nemesi ýok. Sebäbi Rossiýaň içi turbulentnosta girýär. Ýagny bulaşyga girýär. Diýmek, öňki ýaly Gurbanguly Berdimuhamedow gollamaz. Şonuň üçin bize, men öň aýdyşym ýaly, täze äpişge mümkinçilikler döredilip başlaýar. Biz şol äpişge mümkinçilikleri giňeldip bilýäs, ondan gapy ýasap bilýäs, stenkany döwüp geçip bilýäs. O türkmen halkyna bagly indi. Indi Gurbanguly bagly däl. Men indi şony düşündirjek bolýan. Ha, Myrat men bir zat aýdaýyn ýene. Ýagny Ýewroparlamentiň içinde bir sany aýal bar. Näme ady? Nadežda bir zat öz-ä. Garry aýaldy. Ýewroparlamentde deputat bolup duran Orsýetiň agenti eken. Men näme diýjek bolýan häzir bu gepim bilen? Düýnem düýn Amerikanyň içinde bir sany uly lobist topar Amerikan döwleti bilen ýakyndan işleşýän Iranyň hökümetiniň döreden eken. Onam çykardylar, ýüze çykardylar. Şu wagtda dünýäň ýüzünde indi şu Putiniň wliýaniýesi pese düşen düşeni üçin indi şon ýanak döredilen toparlary tapyp başladylar. Biz hem Helsinki topary tapdyk. Bulara indi ýol bermeýär. Bula indi aladasyny ediberdi. Şu wagtlam men näçe aý mundan öňçe näçe nemelere men e, şu predloženiýany berdim. Nauçny iş edip ors politikleriniň ors öňki Sowet Soýuzynyň soň ors politikleriniň wliýaniýesi Orta Aziýadaky prawozaşitnyý oppozisiýa toparlar döredip şu diktatorlara hyzmat etmekleriniň roluny Şoň üstünde häzir nauçny iş ýazyp otyrlar. Düşünýärmi? Şonuň üçin bularyň hemmesi biz şu wagt şo böwetden hem geçip otyr. Ýa bular işlemeli bolarlar, agent däldigini subut etmek üçin bizden hem beter işlemeli bolarlar. Ýogsa-da türmä giderler. Çäresi bolmaz. Ola biziň Ýewropada oglanlarymyz än neme e, Nury pahyr çykyş edipdi, miting goýupdyr. E, Gollandiýada otkaz beripdirler nemesine. Şu prýamoý günäsi ä Helsinki topar. Şu haramzadalar hat ýazyp, ä şolara berdiler. Biziň oglanlarymyzy, aktiwistlerimizi köseýänler şular. Putiniň döredenleri şular. Putiniň diplomatlarynyň döredenleri. Bu şolardan biz dynmaly. Bütün ýerde dynyp otyrlar şu wagt. Bütün ýerde. Şuň yzynda hemme ýerde yzynda gezýär. Azatlyk radiosynyň başlygy Tajikistan hökümetine işleýän eken. Tajik bölümi. Hemmesi şeýle. Şol üçin biz şulardan dynmaly. Hökmän hem dynarys. Uly işem şu hakda alnyp barylýar şu wagt. Şol üçin şu zatlaram aýrar, e, barýar eýýäm. Halk e, hereketini edibersin. Indi gollagla öňküden kän güýçlener. Öň bir topar böwetle bardy. Şuň ýana haramzadalar böwet bolýardy. Her götberençilik etdiler şular. Bize miting etdirmejek bolup. Posolstwalaryň öňüne bardyrmajak bolup. Halky çykyş etmäň hiç ýerde diýip gorky sen olary topuň öňüne neme etýäň näme miýas topuň öňüne örüp olary bujuşny miýasa öwürýäňiz diýip dillerini bokurdaklaryny ýyrtdylar şular. Hemmesi şolary işleýär. Ýogsa hiç wagt beý diýmeliler haýsy bir prawozaşitnik sen hakyňy gorap posolstwaň öňüne barma diýsin. Haýsy biri diýsin şony. Indi bu haramzada biri indi wende watandaşlar bir zada düşüniň. Öňe çykýan adamlar aktiwistler her haýsynyň öz problemasy bar. Öz problemasyny çözjek bolup her ýola baş urupdyrlar. Iň soňunda mejbur bolup posolstwalaryň öňüne bardylar. Mejbury ýagdaýda gelip ekranda bolsaň çykyş etmeli boldular. Olar islendik wagty aý indi men ýadadym diýip biler. Hiç gürrüň ýok. Biri hökmän ekrana çykanda bütin ömür rewolýusioner bolmaly diýen zat ýok. Eger şon ýanak däp bolsa apasna. Sebäbi şon ýanak adamlar onsoň hökümet alsa olaň özleri bela bolýar. Şol üçin aktiwist diýen öz hakyny talap edip köçä çykýar. Bir gün etsin, iki gün etsin, bäş gün etsin, on gün etsin. Bu haramzada Hajyýew dagy gelip biriniň aha indi ýaşapdyr bir topar öz meselesi bar. Gerek ýerinde hakyny talap etdi, gahrymançylyk görkezdi, hiç zatdan çekinmedi, e, bir topar isleglerine ýetdi, indi ýurduna gitjek bolýar, aý bagyşla men hakymy talap etdim diýenini, şuny begenip öz saýtynda goýýar şu haramzada. Sen göz öňüne getir, göndi bu oňa bir gaýtam şondan sujet ýazap bulara aýtmaly. Şu öz hakyny talap edip köçä çykan adamlar hem ähä mejbur etýärde ekrana çykyp Aý prezident bagyşla diýip aýtdyrar ýanak etýär diýip şony gaýtam sujet haýyrlanmalyda. Bula begenip goýýar. Ähä tapawut näme? Onsoňam gaty dogry belläp geçdiňiz. Ine Gazagystanda protestler boldy, Özbegistanda boldy, Rossiýada bolup dur, bütin dünýäde bolup dur. Hiç bir prawozaşitnik çykyp, aý siz adamlary oda atýaňyz diýýärmi bir Ýok, ýok. Hiç ýerde. O hakyny talap etmäne haky bar. Hajyýewem Gurbangulydan kem ýeri ýok. Öňki zamandan, öňki asyrdan, öňki asyr düşünjesi bilen häzirki 21-nji asyra seredýär. Ýok, ol o düşünjede, o hyzmat etýär. Düşünje bolsa men düşündirip biljek. Maňa agzyndan gelen zadyny aýtdy. Şu başynda başlandy. Aý sen eýtýäň, beýtýäň, etme diýip. Biz telefon arasynda gepleşýär. Eý, akmak, sen halky galdyrmasaň, nämesini gorajak sen? Elbetde. Sen hak näme Berdimuhamet, men baryp ona baryp aýdanym bilen Berdi, aý bagyşla men bilmändirin diýip hak berdiňmi saňa? Sen hereket etmeli, konfederasiýa eltmeli, onsoň haw, senem meselesini çöz, ýogsa-da güýç ulanma. Güýç ulansaň sen günäkärdirsiň. Sebäbi döwlet seň eliňde, pul seň eliňde, güýç seň eliňde, ýarak seň eliňde. Birje sany şak saňa atdyrtmaryn diýmeli. Olaň borjy şol. Halkyň ýaragy ýok. Halk talap etýär. Eger halk biri ýalňyşyp, nädogry hereket etse-de, ýene sen günäkär. Sebäbi sen näme üçin şoň hakyny bermäni, şony mejbur edipdirsiň başga ýola gitmäge. A bular gaýtyp etme diýýär. Görýäňmi häleki? Nirde bular biramyslar? Eger-de şular gowy işlän bolsa, onda biz ýalyklar öňe-de çykmaly däl. Sebäbi haklar goralar. Ýok, öňe çykarsyňam biz aýtjak bolýan bizde bular işi şu halky goralar. Ýa hökümet hökümedi ýa haklaryny goradardy. Hawa. Öz işlerini etmän, işleýänlere garşy göreşýär. Men şu wagt. Şu wagt şu Ýewropadakilere kömek etmek näme kynçylygy bar? Türkiýedäki biziň aktiwistlere kömek etmek näme kynçylygy bar şoň? Samolýota münüp gitmeli şu wagt Gollandiýa şol, barmaly how şeýle jany apasyn. A bu hat ýazýar ýok jany apasyn bizde. Ýene-de begenýär onsoň birini goýbertýär-de Farhady urdylar ýençdiler myrat etdirtdi. How burup ýençýän bolsa onda näme üçin sen hat ýazýaň aktiwistlere hiç zat etmeýär Türkmenistan. Ýok gözle nähili bir haramzadaçylyk etýär. Türkiýede gapdaly o granitsa Bolgariýa bilen aňry gapdalynda 1 million türkmenistanly ýyllap gul bolup gezip otyrlar. Gul. Görüp otyr. Bir gezek gidip şo taýda şolaň hakyny talap etdirmek üçin ýa şolaň meselesini realny baryp görüp dokumentleşdirip ona baryp şu problemany gozgadyp bildilermi? Näme üçin etmediler? Görmeýärdilermi? Kerdilemi? Kördilemi? Haçan hem öňe çykanlarynda onsoň näme etýär? Ýok, beýtmän diýär. Bolýar, olary goýaly, sebäbi olardan barybir tolk ýok bize. Biziň göreşimizde tolk ýok. Diňe böwet, böwet bolup durlar. Ol dogry zat. Sebäbi başda işleşýärdik, işleýärdik. Şulara köp zatlara kömek edýärdik. Başda onsoň birden bize garşy göreşip başlady. Men düşünmedim. Biz-ä zat edemzok, adynam tutamzok. Oňa-muňa göreşdirýärler, zat edýärler. Bular bir zada düşdüm, ýaňky öňe çykana garşy göreşýär. Näme üçin? Sebäbi bular hemme zat şolaryň üsti bilen geçmeli. Bular ýaňky diktator ýaly şuň şolaryň üstünden geçmeli, şolardan rugsat almaly, şolaryň ýaňky yrzaçylygy bilen biz hereket etmeli. Biz azat döwlediň adamlary. Biz azat pikirlerimiz bar. Biz azat göreşip bilýäs. Biz islendik öz strategiýamyz bilen göreş göreşip bilýäs. Ýöne biziň maksadymyz bir. Biz şu diktaturany aýryp türkmen halky ahyr demini howasyny azatlykda almaly. Boldy indi. Ol Arkadaga bagly, Türkmenbaşa bagly hiç kime bagly bolmaly däl. Prezident halka hyzmat etmeli. Boldy. Toçka. Beýleki döwletlerde, beýleki bütin döwletlerde ýaly prezident öz halkyna hyzmat etmeli. Başga ýol ýok. Indi Sary Tokbatuly nähili işleýär? Ruslan nähili işleýär? Gör, günde Türkmenistanyň içinde işi şol etýär şony. Täsirlen. A o bolsa diňe uruşdyrýar adamlar. Diňe etmedi. Aý men bilemok nähili muň ýaňky maksady nähili muň ýaňky Oň maksady belli oň. Hawa. Ýöne edýän işe bütin oppozisiýa garşy. Men şoňa düşündim. Şuny golýan adamlaram Türkmen News, Tuhbatullin, Hanamow, Arazow oturyp pikirlenmeli. Şuny gollap siz halka garşy gidýäňiz. Ýö men pikir etmeýän. Orazow bilemak ýöne neme o Türkmen News zat goldanak ýöne kärdeş hökmünde görýär-de. Hmm. Şol hökmünde o goldanak men men pikir etmeýän ola gelip şony gollasyn. Başga adam tapmadylar bu. Dogry. Watandaşlar, Muhammet aga, ýene şol biziň temamyza gaýdyp geleliň. Ine Boris Nadeždin Putiniň şansydy, Rossiýa döwletiniň şansydy. Şul ýaňky mýahkaý strategiýa, ýumşak strategiýa bilen gelip, ýuwaş-ýuwaşdan watany düzetjekdi. Rossiýa ýaňky, Rossiýa döwletini düzetjekdi. Olam intek doly bellisi ýok, şul doly otkaz edildimi, ýaňky ret edildimi ýa entek şuň ýaňky dalaşgär hökmünde hasaba alynarmy, ine sekizinji mart töweregi belli bolar. Hormatly watandaşlar! Şonuň üçin iki ýagdaýda-da Türkmenistan üçin amatly. Biziň utulýan ýerimiz ýok. Ýöne eger-de Nadeždin utsa, onda mümkin Rossiýa Federasiýasy Ýewropa tarap gider we Ýewropaň halkara guramalaryň, ýagny kanunlaryna boýun egip başlar-da, Türkmenistan ýaly diktator döwleti gollaman, gaýtyp demokratiýa bolsa bizi gollar. Ine, şu zatlary göz öňünde tutup, biz şeýle diýýäris, iki ýagdaýda-da Türkmenistan üçin uly bir ähmiýeti ýok. Häzirlikçe. Ýöne göreris, wagtyň ýaňky nähili işleriň nähili gidişi boýunça, wagtyň wagt bilen işler haýsy derejä baranyny göreris. Muhammet aga, men soňky soragy saňa berjek bolýan. Ine, Türkmenistanda Adamlar maňa habarlar gelýär hemme ýerden doýdular. Şular indi proteste çykjak gelýär. Nägiligimizem bildirjek. Myrat aga bizi diňleýänem ýok. Biz bir-birden şulary tutup, urjak, öldürjek, beýtjek, eýtjek diýip aýdýarlar. Men şulary köpden bäri saklap gelýän. Kanun ýoluna gidiň, beýtmäň, eýtmäň, näme bolsa-da biz terrorist bolmaly diýip aýdyp gelýän. Siz näme türkmen halkyna şu ýagdaýda näme maslahat berersiňiz? Gözde şu indi bar dünýäň ýüzünde tejribe bola Gahar bilen gahar bilen ýagny kriminal ýoly bilen ýa adam öldürmek bilen bir ýoly alan ýeri ýok. Ýöne gahar gazabyny görkezmeklik ol diktatorlarynyň bikanunçylyk, bikanun hereketleriniň netijesi. Şu hökümet näçe halka dawid etse, näçe halkyň kanuny hereketleriniň öňüne geçse, näçe metbugat azatlarynyň öňüne geçse, hökümetiň işgärleriniň eden-etdiligine rugsat berse, şonça-da şon ýanak nastroýeniýe obşestwada galýar. Şo sebäpden hem Adam hukuklar deklarasiýasy ýazylan. Bütin dünýä şoňa gol çeken, boýun bolan şoňa. Şoň suşnosty näme? Adam azat eneden dogdy. Şol azadam bolmaly. Şoň belli bir hak-hukuklary bar. Şoňa hemme döwletler borçly şoňa üns bermeli. Şony ýerine ýetirmeli. Ta urşuň bidüzgünçiligiň öňüni almak üçin. Netijesi şo, urşuň öňüni almak üçin. Şol üçin eger Berdimuhamet bu haramzadalar, ýegerler gelip, göwreli aýallar restoranlarda uruberseler, halkyny kösäberseler, polisiýada köçelerde adamlary tutup, gazananja puluny agzyndan alsalar, immigrasionnyý službalar daşary ýurtdan gitjekleri, geljekleri köseseler, öz pikirini aýtýan adamlara ýol bermän olary tarhatýana öldürseler, ursalar, ýençseler, azar berseler, halkyň etjegi hem şodur. Oňa ne sen oň öňüne geçip bilersiň, ne men öňüne geçip bilerin. Ýöne bir syýasy topar hökmünde biz hiç wagt halka onýanak rekomendasiýa beremzok. Ýöne halk öz dadyndan ugur alyp, öz ýagdaýyny çykmaz ýagdaýyny näme etse halkyň haky bar. Dogry. Dogry pikir edýäňiz. Ine, bizem halkymyza aýdýas, siz konstitusiýany gorap öwrenmeli. Şu günem, ertirem, ertir prezident Muhammet aga bolsun, Akgül Sapar aga bolsun, Myrat Gurbanow bolsun, Serdar Hajynepesow bolsun, Soýunow bolsun tapawudy ýok. Biz konstitusiýamyzy gorap öwrenmeli. Konstitusiýadaky haklarymyzy talap edip öwrenmeli. Biziň çagalarymyz şony almaly. Biz çagalara syýasata goşulma, sokulma diýmeli däl hiç wagt. Gaýtyp hiç wagt hakyňy iýdiräýme. Hakyň üçin dur, adalat üçin dur diýip terbiýe bermeli. Ine şu terbiýe ýitdi bizde. Biz şu terbiýäni täzeden almaly bolýas. Eger-de halk boljak bolýan bolsak, eger-de hakyky döwlet boljak bolýan bolsak, şu günki günde Türkmenistan döwleti ýok. Ady bar-da yzy boş. Öňünde kartinka ýaly Robokop bilen Gurbanator bar. Başga zat ýok. Yzynda ne mejlis bir zat diýip bilýär, ne işleýär. Diňe Gurbangulyň görkezmesine garaşýar. Ne Halk Maslahatynda pampers ýaşulular bir zat aýdybilýär, diňe el çarpyp ýaňky ýallaklap bilýär. Ne-de ýerine ýetiriji hökümet, ne-de kazyýetler. Döwlet ýok. Balans ýok. Şonuň üçin biz döwlet gurjak bolsak, biz halk boljak bolsak, biz türkmen milleti boljak bolsak, haklarymyzy gorap öwrenmeli we çagalarymyza siňdirmeli şony. Ine şular ýaly neme. Şunuň bilen näme Muhammet aga biz efirimizi gutarýas. Size köp sag boluň şular ýaly efire gelip bize goşulýanyňyza. Indiki gepleşiklere çenli Hoş sag boluň watandaşlar. Sag bol Myrat işiňde üstünlik arzuw etýän gaýrat ediň şu ýurt biziňki şu ýurdy azat etmek hem biziň borjumyz şo şol üçin näme elimizden gelse edeýliň watandaşlar. Dogry aýdýaň Muhammet aga diňe bize bagly şu zatlar. Hoş sag boluň watandaşlar gijäňiz rahat bolsun.